Türkmen desantçylary Garasızlyk bayramyndan öň Hindi goşunlaryndan tälim alýar. India Today nesriniň 5 martdaky maglumatyna görä, Hindistanyň goşuny Türkmenistanyň ýöri tögüýüşlerine tälim berýär. 4 martda Himachal Pradesh ştatynyň Nahan şäherinde Hindi goşuny bilen bilelikde başlanan söwüş türgünleşiginiň video ýazgysy Twitter'de hem paýlaşyldy. Habarda aýdylmagyna görä, Hindi goşunlary olary ýöriýteleşdirilen kurslaryň başlanyjy hökmünde paraşut bilen Combat Free Fall, ýagny erkin söwüş wöküşleri boýunça tälim bererler. Combat Free Fall paraşut ulgamy paraşutçylara 30 000 fut beýiklikden bökmek, 30 kilometr aralygy planlaşdyryp islenýän nysana gonmak üçin umumy çözgütleri hödürleýär. Bu ulgam ýokary welentlikdäki ýokary açyklyk we ýokary welentlikdäki pes açyklyk rejimlerine ulanylýar diýip habarda bellenilýär. Bu tälimler Türkmenistanyň ýöri tögüýüşleriniň haýysy boýunça berilýär. Hindistanyň Gorunmak ministrliginiň beýanatyna aýdylmagyna görä, Türkmenistanyň ýöri tögüýüşleri Hindi goşunyna tälim bermekleri baradaky haýys bilen ýüz tutdy. Tälim okuwynyň jekmejeklikleri Twitter'de paýlaşylyp, bu türgünleşik Hindi goşun tarapyndan dostluk baglanyşyklarynyň guruluşy diýilip atlandyryldy. Hindistanyň we Türkmenistanyň bolan 16 desantçydan ibaret topar mundan öň fevral aýynyň başynda Himachal Pradesh ştatynyň Nahan şäherinde Hindi goşunynyň ýöri tögüýüşleriniň taýýarlanylýan mektebinde asmanyň ýokmagyň birinji tapgyr boýunça tälim aldy. Berilýän maglumatlardan çen tutulsa, bu türgünleşik Türkmenistanyň garasızlygynyň 30 ýyllygyna görülýän taýýarlyk bilen bagly bolup, Hindistanyň ýöri tögüýüşleriniň agdalarynyň Aşgabatda uruljak howa tomoşalaryna gatnaşjakdygyny aňladýar. Hindi goşunynyň ýöri tögüýüşleriniň topary bilelikdäki okuw türgünleşikleriniň çägini awgust aýyna Aşgabat şäherine baryp görer diýip habarda aýdylýar. Şeýle-de soň olaryň 27 sentýabrda Türkmenistanyň garasızlygynyň 30 ýyllyk dawaralaryna bagyşlanyp geçiriljek howa uçuş tomoşalaryna gatnaşjakdygy bellenýär. Hindistanyň premier ministri Narendra Modi 2015-nji ýylda 2 ýyllykdan soň Türkmenistana gelen ilkinji Hindi lideri boldy. Iki tarap gorunmak hyzmatdaşlyk şertnamasyna gol çekdi. Şeýle-de habarda Türkmenistanyň şol wagtky gorunmak ministri Ýaýlymberdiýewiň 2018-nji ýylda New Delhi'de Hindi kärdeşi Manohar Parrikar bilen duşup ýokary we orta derejeli işgärleriň saparlary iki taraplaryň gorunmak we howpsuzlyk hyzmatdaşlygyny güýçlendirmek meselleri barada maslahat edenini wellenýär. Mundan başga iki ýurt 2021-nji ýylyň ýanwaryny Daşary işler Geňeşiniň 4-nji tapgyryny geçirip, video şekilli ara gatnaşyk arkaly syýasy, ykdysady, söwda, gorunmak hyzmatdaşlyklaryny ara alyp maslahatlaşdy. 1-6 mart aralygyny Türkmenistanyň halkara zenanlar güni münasibetli aýal gyýlary prezidentiň adynyň 60 manat meçberini pul sowgatlary gowşurulýar. Öý hojulukçy aýallaryň prezidentiň sowgadyndan nesibesi ýok. Sebäbi döwlet başçylygynyň sowgady diňe pensiýa we döwlet kömek puluna alýan aýal gyýlary eýetçiliginiň görnüşine garamazdan ähli kärhanalarda, edaralarda we guramalarda işleýän aýal gyýlary ýokary hujaýlarynyň gelin gyýlaryna mekdeplerde okuyan we çağılar baglaryna terbiýelenýän gyýlary gowşurulýar. Halkara denanlar günüň basagotyna döwlet medpugatyna ýurtda aýal gyýlaryň deň hukukly abadan durmuşda ýaşaýanyny gaýdylýar. Ýöne bu deň hukuklukdan ençeme oba denanlarynyň habary ýok. Bu ýagdaý hiç kime de sir däl. Ýöne Azatlyk radiosynyň habarçysy Gülcemal adly bir oba geliniň misalyny öý hojulukçy aýallaryň oba durmuşyny suratlandyrdy. Ol tamdyrda çörek bişirýär, çağılary ertirlik berip mektebe uradýar, suwdaşaýar, hatda ikindikine de mal garada ýardam berýär. Un tapsaň tamdyrda çörek bişirmek, çağılary ertirlik bermek, olaryň mektepde okuw ýazyp öwrenmekleri. Suw tapsaň ony öýe daşamak, malyň bolsa, ýeriň bolsa olary ýydyk etmek elbetde köpler üçin ulakan bagtdyr. Habarçynyň sözlerinden çen tutulsa, Gülcemal gelin öz durmuşyndan nalaban maranok. Ýöne bir hakykat, hojuluklardaky işleriň köplençe aýal gyýlaryň gerdine ýüklenmegi bilen köpleri oýlanmagy mejbur edýär. Ykdysady kynçylyklaryň bir tarapdan Türkmenistanyň maşgalalary awramtalýar. Üstesine habarçynyň sözlerine görä ykdysady krizis dowam edýän mahaly oba gelinlerine ýene-de bir goşmaçy iş tapyldy.
Olar çörek üçin ýer-täher dukanlaryň öňünde nowbatada durmaly. Türkmen hojalyklarda gelin halky hemişe hyzmatda bolmaly diýip uly ýaşly bir oba ýaşaýjy Sadatlyň habarçysyna gurrun berýär. Käbir hojalyklarda täze gelen geline şolaýyň guly hökmüne seredýänlere mar diýip beýleki bir oba ýaşaýjysy söze goşulýar. Çağany ýaşdan gelini başdan terbiýelemeli diýen ýaly gep gurrunlar sebäpli gelinleriň kä halatlarda öz ýoldaşlary tarapyndan urulýan halatlary hem bolýar diýip habarçynyň gurrundaşy sözüniň üstüne ýetirdi. Türkmenistanyň oba ýerleri bilen deňeşdirilen şäher denanlarynyň maşgalada näme derejede deň hukuklygy barada geçirilen ulmy işleriň ýa-da pikir soruşuklaryň netijesi el ýeterli däl. Ýöne aýal gylar üçin oba durmuşynyň kynçylyklary bolan döwlet medeniýetiniň zenan deň hukuklygy barada tekrarlaýan sözlerini sorak astyna alýar. Sowet Soýuzynyň ilkinji günlerinden başlap Sowet giňişliginde şol hany türkmen halkynyň arasyna döwrewaplaşmak syýasat astyna türkmen zenanynyň emansipasiýasy, olaryň döwletiň we jemgyýetiň durmuşyna aktiw gatnaşdyrylmagy ýaly ugurlarda işler alınıp baryldy. Ýöne aradan 100 ýyl töweregi wagt geçdi de zenanyň maşgaladaky we jemgyýetdäki roly henizem gyzgyn meseleleriň biri bolmagyna galýar. Egerde gelin halky hayal hyzmat etse, onu olar gaýyn enelerden iýgenç eşitmeli bolýar diýip oba ýaşaýjy saýdýar. Şäher ýerlerine garanyňda oba ýerlerine ýaşmaga uly üns berilýär. Gelin gurlemeli däl diýip onuň ähli hereketlerini gödäwçilik astyna alýarlar diýip ol sözüne goşdy. Türkmen däp desturlaryny gelinleriň gaýynlardan ýaşynmagy hususan olaryň gaýyn atalaryň hemde gaýyn agalaryň ýanyna ses çykarmazlygy talap edilýär. Ýöne döwlet başçylygynyň halkara zenanlar güni münasibetli aýal gyzlara berýän sowgadyna öý hojalykçy aýallaryň adynyň tutulmazlygy hojalykçy aýallary beýpark goýmaýar. İşlemeýän aýalyň öýde hem gadyry bolmaýşy ýaly hökümetem olary 8 mart münasibetli sowgat bermeýär diýip bir aýal adam Azatlygyň habarçysy bilen gurrundaşlykda aýtdy. Hamala 8 mart bayramdyny işleýän gelin gyzlara degişli ýaly. Bu bayram öýde turan gelin gyzlara degişli däl ýaly diýip oba ýaşaýjy aýtdy. Sowgat alýan zenanlaram onuň hödürini görüp baranok. Türkmen Nokat News neşriniň habaryna görä daşowdyň mekdeplerine gyz okuwçylary berilýän sowgatlyk puluň 3-den 2 bölegini mektep administrasiýasy tutup galýar. Galberse de büdjet serişleriniň hasabyna döwlet başçylygynyň adyndan aýal gyzlara sowgat berilmeginiň ýurtda zenan hukuklarynyň ýagdaýy bilen ýylteşigi ýok. Türkmenistanda döwlet dukanlaryndan her ay göýürilen subsidiýerlenen ýyla arasynda paýok diýilip hem atlandyrılan adyklaryň möçberiniň görnüşleriniň azaldyrylmagy bilen bir wagtda bu iýmit önümlerini satyn almak boýunça täze çäklendiriji düzünler hem girdildi. Ýurtda dowam edýän ykdysady kynçylyklaryň we adykyçylygynyň arasynda lewapda adamlar möhlet geçen unas önümlerini, ownuň tüwini, mekkejewini üwäp çörek bisirip başladylar. Azatlyk döwlet dukanlarynda kesitli bahadan satylýan adyk önümleriniň bahalarynyň ýokarlanandygy barada geçen hepdäniň aýagynda habar beripdi. Täze bahalara görä şekeriň 1 kilogramy döwlet dukanlarynda 7 manatdan 9 manada, üsümlik ýagynyň 1 litriniň bahasy 13 manatdan 19 manada, towuk buğdy 10 manatdan 16 manada çelini göterildi. Azatlyň habarçylary göýürilen subsidiýerlenen önümleriň möçberiniň hem azaldylandygyny aýdarlar. Biziň maşgalamyzda 7 adam hasapda dur. Ozal her ay kesitlenen bahadan 2 tane ahal ýagyny, 2 tane güne wakar ýagyny, 2 kilogram şekeri we 4 kilogram towuk buğdyny alyp bilýärdik. Indi hojalygymyzdaky 7 adama aýda ýagyň her görnüşinden diňe birini we 1 kilogram şekeri alyp bilýäris diýip marly ýaşaýjylaryň biri 5 martda yerli habarçymyza gurrun berdi. Habarçymyz indi subsidiýerlenen adyk önümleriniň diňe nagd däl görnüşde satylýandygyny hem belledi. Marda 2 martda paýok göýürilip başlandy. Ozal nagd däl we nagd görnüşde hem töleg edip bolan bolsa, indi diňe bank ýa-da goýum kartlary kabul edilýär. Bu barada öňünden hiç ýyly duýduruş berilmendi. Ýyşy diraýatlarda bank kartlary ýok. Sol sebäpli ýüzlerçe adam paýok paýyny alyp bilmeýär diýip howpsuzlyk aladylar sebäpli efirde adynyň Oraz diýilip üýtgüdilip tutulmagyny soran 40 ýaşlaryndaky marly ýaşaýjy gurrun berdi. Şeýle de ol indi alyjynyň bank kartynyň maşgala tany baradaky her 3 aýdan almaly kipilnamada görkezülen at bilen gabat gelmelidigini hem belledi. Öňler adamlar pulsuzlukdan kösenen mahaly öz ağrılarynda ılalaşyp, soňra nagd görnüşde üzleşmek şerti bilen goňşularynyň ýa dost ýarlarynyň kartlary bilen hem suwda edip bilýärdiler. Indi bolsa bank karty alyjynyň maşgala agdalary baradaky kipilnamasynda görkezülen at bilen gabat gelýmeli, bolmasa adyk satylmaýar diýip Oraz sözüne goşdy.
ol kartlary bolmadyk adamlaryň kısa arada goýum kartlaryny edinmek üçin banklara ýüz tutandyklaryny, emma bank işgärleriniň kartlaryň diňe bir aýdan soňra taýýar boljakdygyny ma'lum edendiklerini hem nykdady. Bu ağırlıkta Lewap vilayetindäki habarçymyz Sewitin ençimi etrapdyr şäherlerinde, Soltanda, Farapda, Darganatyda, Dänewde subsidiýerlenen adyklaryň henüz hem göýürilip başlanmandygyny, adyk kıtçylygynyň arasynda pulsuzlukdan kösenýän adamlaryň beýleki dürli önümleri üwäp çörek pişirýändiklerini aýtdy. Adamlar mundan 200 ozolky tejribelerine dolandylar. Unyň ýoklugy, çöregiň hem bahasynyň güýç ýeterden has gymmatlygy sebäpli olar degrimende möhleti geçen durly una sönümlerini, makaronlary, ownyk tüwini, mekkejöwini üwäp çörek pişirýärler diýip Türkmenabatly ýaşaýjylaryň biri yerli habarçymyza gurrun berdi. Türkmenistanda valyuta kynçylykları netijesinde azyk haritlarynyň döwlet dukanlaryndaky bahalary bilen hususy sowdadaky narhlarynyň arasynda uly tapawut emeli geldi. Habarçylarymyz ykdysady krizisten ejir çekýän yerli ilatyň aglaby bölегiniň döwlet dukanlaryndan göýürilýän degislilikdäki arzan subsidiýerlenen adyklara garaşly bolup durýandyklaryny hem belleýärler. Soňky ýyllarda bütün dünýäde energiýa serwisleriniň bahalarynyň pesi gaçmagy, Türkmenistanyň iri energiýa müşterilerini wagtly ýitirmegi, ykdysady reformalaryň gecikdirilmegi, giň aýran korrupsiýa, finçilere görä hökümetiň emelsizligi bilen goşulanyp, ýurt ykdysadyetine agyr zarba urdy. Ilat garaşsyzlyk ýyllarynyň iň agyr ykdysady kynçylyklarynyň biri bilen ýüzbe ýüz galdy.